Gepleyer Azatlyk radiosu. Eferde maksat Ataev bilen habarlar gündeligi. Türkmenistan top üçin Russiýadan turba satyn alar. Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjisi üçin zerur bolan turbalary Türkmenistan Russiýadan satyn alar. Bu barada Central Asia Nokot News internet neşri Finam Nokot Rus saýtyna salgylanyp habar berýär. Maglumaty görä Türkmengaz döwlet konserniniň geçirji satyn almak boýunça eglan eden tenderiniň ýeňijisi Chelyabinskiň turba öndürjü zawody boldy. Muňa laýyklykda Rus kärhanasy Topuk Transmilli taslamasynyň 214 kilometrlik bölegini umumy bahasy 209 million dollardan gowrak turba bilen üpçün eder. Habarda aýdylmagyna görä bu geleşigi maliýet aýdan Islam Ösüş Banky maliýeleşdirýär. Türkmenistanyň Rus kompaniýasy bilen aradaky turba sewdasy bilen bagly soraglar boýunça Azatlyk radiosu Merkezi Aziýa boýunça ekspert Bruce Panier'e mikrofon uzatdy. Onun sözlerine göre Türkmengazyň Rus kompaniýasyndan satyn alýan turbalarynyň taslamanyň haýsy bölegine niýetlenýändigi ma'lum näl. Who is this 214 kilometers of pipe for exactly? That's 214 kilometrlik geçiriji anyk kim üçin? Anha şu soragyň jogaby täsin. Bu Türkmenistan üçin köp ýaly. Ýöne beýlik tarapdan geçirijiniň owgan bölegi üçin gaty az. Men düşünýärin taslamany ýerine ýetirýän türkmen tarapydyr. Şonuň üçin zerur bolan geçiriji üpçünçüligi olaryň boýnunadyr. Taslamanyň owgan bölegi üçin zerur bolan geçirijiler bilen hem olar üpçün etmelidirler. Habarda satyn alynýan turbalaryň taslamanyň haýsy bölegine niýetlenendigi aýdylmaýar. Aýdyşym ýaly taslamanyň owgan bölegi üçin bu ýeterlik däl. Bu turbalar nirelere çekiler? Kime niýetlenen? Bu meniň üçin aýdyň däl diýip Panier aýtdy. Who gets this, what it's for? Mundan ozal geçen ýylyň noýabr aýynda Türkmenistan Topuk niýetläp Saudi Arabistanynyň bahasy 40 million dollarlyk 35 kilometrden gowrak gaz geçirji turbalaryny satyn alypdy. Türkmenistanyň döwlet mediasyna görä şol turbalary Saud Ösüş gaznasy maliýeleşdiripdi. Russiýadan satyn alynýan turbalary habardan ma'lum bolşuna görä Islam Ösüş Banky maliýeleşdirýär. Ekspertiň ynanjyna görä iň bolmany Islam Ösüş Banky satyn alynýan turbalaryň taslamanyň haýsy bölegine niýetlenendigini aýdynlaşdyryp bilerdi. So again, I'm not sure, but if you were the Islamic Development Bank, there's got to be somebody looking into these things and keeping track of what Islam Ösüş Bankyna turbalaryň kime näme niýetlenýändiginiň hasabyny ýöredýänler bolaýmaly. Şolar turbalaryň taslamanyň haýsy bölegine niýetlenendigini, mysal üçin onuň bir böleginiň Türkmenistana, belli bir böleginiň Awganystana ýa-da hemmesiniň Awganystana niýetlenýändigini aýdyp bilerdi. Eger de olar turbalaryň kime niýetlenýändigini bilmeýän bolsalar, onuň hem üçin oňa pul berýärler. 209 million köp pul diýip Panier aýtdy. Then why are they just giving away money? $219 million is a lot of money. Türkmengazyň Topuk üçin zerur bolan turbalary Rus kompaniýasyndan satyn alýanlygy baradaky habar Russiýanyň Gazprom kompaniýasynyň başlygy Aleksey Miller'iň Türkmenistana eden saparynyň ýyzyanyna gawat gelýär. Miller soňky sapary 27 martda Aşgabatda sapar edip Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow bilen energiýa pudawyna gatnaşyklary maslahat etdi. Panier'in ynanjyna görä Türkmenistanyň Topuk taslamasyny durmuşa geçirmeginiň Russiýanyň bähbitlerine dahyllylygy ýok. Ýöne onu Transgazar welin içgini gyzyklandyrýar. It's always been in Gazprom's interest that TAPI rather than the Trans-Caspian pipeline would be. Gazprom üçin Transgazaryň tamamlanmagyna derek Topukyň tamamlanmagy el mudamyda onuň bähbitine bolup geldi. Pakistana we Hindistana gazy berjek taslamada Russiýanyň bähbiti ýok. Ýöne Türkmenistandan Ýewropa akçak gazy saklamak olaryň bähbitinedir. Russiýa öz gazynyň agramly bölegini Ýewropa satýar diýip Panier aýtdy. Turkmenistan to Europe, which is where Russia sells most of its gas these days. TAPI Pipeline Company Limited kompaniýasynyň başlygy Muhammed Murat Amanow 2018-nji ýylyň 28-nji fevralyny Euronews habar kanalyna eden çykyşynda taslamanyň türkmen böleginiň tamamlanyny aýdypdy. Uzunlygy 1840 kilometrden gowrak Topuk taslamasynyň üstü bilen Türkmenistan, goňşy Awganystana, Pakistana we Hindistana ýylda 33 milliard kub metr gazy bermegi meýilleşdirýär. Energiýa serişdelerine baý Türkmenistan öz gazyny häzirki wagtda diňe Hytaýa satyp bilýär. Russiýa 2016-njy ýylda, Iran 2017-nji ýylda türkmen gazynyň ýüze urupdy.